Türkmenistanyň hökümeti henizem ýurtda COVID-19 ýokdugyny öňe sürýär. Häkimetler koronawirusyň iş ýüzünde ýaýrandygyny irada arasynda görülbeş edilmelik derejede keselçiligiň hem ölümüň ýaýwanlanmagyna sebäp bolandygyny resmi taýdan ikrar etmediler. Şeýle bolsa ýurt koronawirusa garşy görüşini ýene-de güýçlendirýär. Türkmenistanyň günbatarynda Türkmen başyda ýylatyň maska rejimini berja etmegine degişli talap ýene-de güýçlendirildi. Yerli häkimetler ýylatyň ähli ýerde maskaly ýöremegini talap edip, muny koronawirusyň we pnevmoniýanyň ýaýramagynyň täze tolkuny bilen düşündirýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä çäklendirmeleriň hasam güýçlenmegi hususan da daşary ýurtdan gelen raýatlarda COVID-19-yň delta görnüşiniň tapylmagy bilen baglanyşykly. Bu aralykda yerli harby bölümde öýken çeşmesiniň köpölmegi ýüze çykypdyr. COVID-19 charter reýsi bilen gelen raýatlardan tapyldy. Regiona pnevmoniýa hem ýene ýaýrady. 53 harby gullukçy Balkanawadyň kehelhanasyna bir bejergalýar. Di Balkanawaddaky çeşme azatlygy gurrun berdi. Azatlygyň çeşmelerine hem sebitdäki habarçysyna görä karantin zonasynda saklanýan adamlaryň arasynda koronawirusyň ýaýramagy bilen baglanyşykly ýagdaý bu ýadara gözegçiligiň güýçlenmegine sebäp bolupdyr. Türkmenbaşdaky karantin zolagy gözegçiligi astynda saklanýar. Polisiýa işgärleri we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri bir ýerde nobatçylyk çekýär. Dip çeşmeýdär. Şeýle onuň sözlerine görä koronawirusyň ýaýramagy bilen baglanyşykly karantin zonasynda saklanýan adamlar we işgärler 35 günlük izolýasiýa salыныpdyr. Türkmenistandaky resmi düzgüne görä koronawirus karantini 3 hepdelep dowam etmeli. Bu aralykda yerli çeşmelere görä karantin zolagynda dermanlar, lukmançylyk we dezinfeksiýa serişdeleri ýetmezçilik edýär. Karantinni goraw serişdeleri ýok. Lukmanlar we şepagat uýalary lukmançylyk eşiklerini, ellikleri we maskalary öz hasabyna satyn almagy mezur bolýar. Dip çeşmeýdär. Mundan öň Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary karantin zowlaklaryna COVID-19 üçin testleriň we dermanlaryň ýetmezçiligi barada habar berdiler. Olaryň sözlerine görä birnäçe lukmançylyk edarasy hatda koronawirus üçin testleri hem öz hasabyna satyn alýarlar. Saglygy saklaýaş ministrliginiň işgärleri häzirki problemalar barada resmi taýdan düşündürüş bermeýärler. Saglyk ministrliginiň anonim şertlerde gürüňdeş bolan çeşmeleri bolsa lukmançylyk edaralarynda medisina serişdeleriniň yetmezçiliginiň büdjetden yeterlik pul berilmeýänligi bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Häzirki wagtda Balkan vilayatyndaky çäklendiriji çäreleriň bir bölegi hökmünde kafeler, restoranlar, mehmanhanalar we sergähler ýene-de ýapylýar. Hyzmat ugrundan işleýän hususy kärhanalar uzak ara kesmeden soň ýaňy ýakynda aprel aýynyň başynda işe başlapdy. Hökümet tarapyndan şu ýylyň ýanwar aýynda gerizilen karantin çäklendirmeleri aýyň başynda bölekleýin ýatyrylyp başlapdy. Hususan da sowda we hyzmat kärhanalarynyň işine täzeden girişmegine mümkinçilik döräpdi. Ýöne köpçülik yerlerinde maska takınmak we ýurdun içinde hem daşyna syýahat çäklendirmeleri taklanypdy. Pandemiýa Türkmenistanyň ýylatynyň agla we köpçüliginiň maddi ýagdaýyny hatam erwetleşdirdi. Koronawirus çäklendirmeleri köp sanly türkmen raýatyny girdeji çeşmelerinden mahrum etdi. Öz çäginde COVID-19-yň bardygyny ikrar etmedik Türkmenistan ýylatyň ýurdun içinde hereket etmek mümkinçiligini epesli çäklendirdi. Ýedigidirli uçuşlary ýatyrdy we koronawirusa garşy vaksinasiýany hökman etdi. Emma Türkmenistanda keteliň resmi hasabynyň ýöredilýänligi Azatlyk radiosyna oktyabr aýynda ma'lum boldy. Türkmenistanyň saglyk ulgamyndaky ygtybarly çeşmelere görä pandemiýa başlanaly bäri Türkmenistanda COVID-19-dan 25 000den gowrak adam ýogulypdyr. Bütün dünýä saglyk guramasy türkmen häkimetleriň ýurtda koronawirusyň ýokdugy barada aýdanlaryny ençime gezek soragy astyna alypdy.